Salam, hormatly iyleşler, giç yaşı. Bugün yarı gece 2022 yılın 12. martından 13. martına geçilen gece, yani 13. marttan ilkinci minutları alayan vakti sağladın, biz size öz adattan naşarı hoş haberimizi getiriyoruz. 2022 yılın 12. martında bolup geçen Novattan naşarı prezident saylolarını bizim demokratik platformadan, demokratik oppozitsiyanın hem de Türkmenistan'ın demokratik milli rayetlerinin, demokratik protest hareketinin adından bu prezident bäsleşigine hödür eden kandidatımız, dalaşyarımız Murat Gurbanov bu saylolarda yeňiş alandy. Salam, gaderli iyleşler, mehriban vatandaşlar. Bugün bir yine de onha efirde siz bilen öz şahatlığımızı paylaşmakçı. Bütün dünyadan Türkmenler bu gepleşige, Zoom gepleşigine gatnaşýar. Bilişiniz ýaly dün 2 aprelde, yani mukaddes burada ayının 1-nji gününe Türkmenistan'na watynyň ön geçirilen Nowatdan daşary prezident saýlawlarynyň 2-nji tapgyry bolup geçdi. Şol 2-nji tapgyrda bilişiniz ýaly dün biz size onu habar berdik ki işten soň demokratik platformadan dalaşyar görkezlen Murat Gurbanov yeňiş alandy. Hawa. Anhanny ştaýdaşyň aýdýan dady men niýe bütün Türkmenistanyň taýlawçylaryny niýe nimetçek bu favoritni aýdýan şolara diýe anhanny diýe men bu yeňişim eni tarihte bolan yeňiş däldiýe. Bütün dünýäde de bir bolan zat däldiýe. Bu gatty bir gompa adam umuman. Dünýäde mene şu in gompa adamdan birim kadýan. Bu özüne bir keseten dogry baha da berip bilen Türkmenistanyň ekspertleriniň aýdyşam şeýle bu diýe Murat Gurbanov'un hiç ýyly özüne tankydy göz bilen garap bilen adam däldiýe. Türkmenistan'ın Ekspertleriniň bir ortaça pikir şeýle şu adam hakynda. Onuň görse bolýar täze bir gurrun edenine şeýle bir özüne göwni ýetip gurrun edýär bolan dünýäde başga Murat Gurbanov prezident formaga munasip adam bardyr öýtmersin. Matlagatçılar köpak emon. O 70 Matlagatçılar var, başka öğrenler sonra matlagat bir ýaly şoňa görä bolýar. Ha, bir öz nimet var da. Murat Gurbanov Men diýdim bir asla men diýdim şu men politik ýani siýasatçy diýdim garafym bilen okşuň diýdim edýän işlerim özüne alyp barşam hereketlerim bir hili siýasatça o diýen millet duranok diýdim. Melik şonda bir täsin daha da etdi. Melik anhanny sana gerek geldi. Sen şu bizim illeşlemede Türkmenliň köpüsine bu zatlar ýa görýändir, ýa görüp bilýänlerdir de. Şununy şu ýap pikirini aýda aýsan, dogrudan şu adam siýasatçymy ýa başga ordatmy? Muhammed mene kenat aýdyp biljek gali men lišni öz pikirimi aýtsam, ýa bir söz aýtdyňyz da. Goppam kän urlaýardy. O Türkmenliň uraýan sözü bardy, baýaýdym ýangra bor, garry ýuňjyň diýdi. Şoňky ýaly bu adamyň öz derejesine ýeten adam bu adam. Birinciden aýky bu hem prezident mene şu adamyň gorlaýar. Näme üçin? Sebäp diýsem bu adam hakyky öz yüzünü açtı da Murat kimdir esasen politiklerine diýenler men halkyna diýip moktu. Ben şu Murat kiçikinden beri men burada näme diýen şol Murat mudama alak gerýär da halkyny. Aýna bir demokratik land, strana näme diýýärler. Öyle ýetjegini edip görür. Gören ýerde uruş edýärler. Дорогой мой лидер Мурат Клычевич, желаю тебе всего самого наилучшего, а главное оставаться таким всегда позитивным, жизнерадостным, рассудительным.